Aý oglan. Aw jan. Söýýän, köýýän, ýanýan diýen bolup. Onsoň? Olar ýaly söýýän bolsaň ugrat-da ejeňi. Eý-waý, söýýän how, söýýän. Söýýän bolsaň ýetiş. Öýe sawçylar gelýär. Men-ä bolmasa başga birine bararyn. Hah. Şu gün barýa ejem, şu gün! Toý! Şeýdip alýan bro. Keşan bilen görüşdik ha studiýada mähriban dostlar. Diňe men işleýän däl ekeni, men her kim işläp ýatyr. Keşan şu wagt täze klibini işläp dur Žaksoça. Hany bro, haýyrly uğurly bolsun. Sag brat. Sendenem diňe täzelik. Sag bol. Ertir ine Bize köp berilýän sorag-da, sen haçan ýatyp, haçan turýaň diýýärler bileň. Sagat ne dörtden işledi, diňe men näme şu sungat işgäri hemmesi diýýär şuň ýaly. Ýaňyrak turduk-da. Ertir nesip bolsa biziň hem klip sýomkaň o Maloý Gunça Aşka bilen klip sýomkamyzyň. Backstage gördüm şony. Hawa, indi backstage'ini görersiň indi şoň ikinji lokasiýasyny ertir düşürýäs nesip bolsa. Obedde başlaýas, agşamaça gutarýas, bir gün eýýäm montažyny et diýip klip çykaraýas. Alla waý, haýyrly bolsun, saglykda görşeris. Parket daş bar, bilýäňmi? Şuny ýene-de ulanyp bolýar bir gezek. Ýagşy. Ha. Nesil kofe edilendir. Nesil kofe, Nesil kofe azwuçka diýende indi näme etýäň? Taýyn ssenariý barmy? Bu milliarderler iş ýazyldy. Okadyňmy? Hawa. Näme bolupdyr? Azat Ataýew ýazmadyk ýalylar o. Ertir bir gün Şamelek pawilonyň toýlary bar. On birine sýomka edip bolýar, on iki on üçüne ýene Şamelek pawilonyň çäreleri bar. Bir aman birim seni gowy görýär. Gözüne görýän ýüzleri-de. Şeýlemi? Gününe görýän ýüzleri. Çörek berýän oglanlar-da. Men diýende agşamky toý sowýaň on birde. Şol biziň iş režimimizde birinji para gutaran ýaly-a. Azat düzelipdir diýe çynmy? Ha? Azat indi bir günde berýär diýe azuşka çynmy şo? 50 ýaşda ýa. Ýöretdik muny. Ýöredik. Rabota. Hey, sen nesil berjekmi ýa berjek dälmi? Maňa göwnüň agyrmasyn, şu gelneje göwnüň agyrsyn, beräý-ow nesil! Nakrytam 25 adam. 50 adamlyk et bolýamy? Hiç hili diýme, ýetdi ýetmedi gürrüň bolmaz ýaly bolýamy? Bolýar, sag boluň, salamat. Nesip bolsa ertir Şamelek pawilonyň toýy bar. Býurunem bar. Indi aprelde bir 5-6 gün boşda. Biziň bu wagt maksadymyz her gün toý almak däl. Alan toýumyzyň her gün ýatlanyp malades. Ine bu başga hyzmat. Ine, ine Şamelek pawilon. Ine, ine yhlas, ine söýgi, ine hyzmat, ine hormat diýip şo düşünje gazanmak. Ýagşy şo production ýöredýän jigimdi. Kofe içip bereýin. Her gün onda iş başlaýar. Ofisiňki. Ýöne dokuzda ýygnak başlaýar. Işe degişli gürrüňler edilýär, ýöne iş wagty diýip urlanok. Düşündiňmi? Dokuzdan ona çenli zadaçalar goýulýar, ertiriň zadaçalary. Şu gününkini düýn goýýar. Indi bolsa futbol görýär. Real Madrid şu gün utulanok. Utulanok. Näçe ýadaw bolaý, gowy görýän futbolyňy görýäň-ä. Şondaky wagt Really ýadaňok, dynç alýaňmy? Futbol. Ine, ine, taryh şeýdip ýazmaly. Ine! Olar üç salanda-da penalta ýetişip bilýärler dara. Iki boldy. Nesip bolsa, ertire çenli rabota. Gelnalyjy dabaranyň gül ýaly sowuldy. Indi oň şanyna Nesil kofeden bir kofejik içýäs i bereketli zamandaky toýumyza tarap. Rabotuý. Maňlaýymdan remont aýyrjak ýerler, bärde-de remont. Ine, Nesil kofäni giňeldip otyrlar. Sagat alty bolýar-a. Şondan soň ýer tapyp bolanok şäherden. Edil Jennifer Lopesiň konsertine bilet ýaly-la. Bir üýtgeşik rahatlyga bar şu taýda. Bir üýtgeşik rahatlyk. Toprak-a! Ine, eliňe güller bitsin. Sag bol-a. Ha, näme täzelik? Men süýjüçil adam däl. Ýöne Nesil kofe edil kofesi maslahat berşim ýaly şonçaragam şulaň desertlerini maslahat berýän sebäbi datyp goýmaýaň. Aýdybam goýmaýaň. Şon ýaly datly. Türkmen gowy sözi bar çörek ýerine iýip oturmaly diýip. At duşy. Biraz datýanam. Gowumy gowy diýýän. Gowy däl bolsa, şo gowy däl diýip aýdamok, şu zady reklama edemok. Şu taýy ilkinji kafeleriň biri bolýar, nesip bolsa ISO-ny alýar. Şoň ISO-ny almak üçin hemme şertlerini berjaý edip berler. Malçy. Hemmäňize salam, nähili ýagdaýlaryňyz? Arada istoriýamda täze klibimden wideo paýlaşdym, surat paýlaşdym. Siziň hemmäňiz. O hemmäňiz o paýlaşan wideomyň klibi haçan çykýar diýip soradyňyz. Klip taýýar. Haçan goýbersek goýberibermeli. Siz nähili pikir edýäňiz täzeligiň wagty barlymy?